بسم الله الرحمن الرحيم وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم مفتاح الجنة الصلاة ومفتاح الصلاة الطهور Hazreti Jabir ibn Abdullah razyallahu taala anhu aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýer, Jennetiň kelide, jennetiň açary namaz okymaklyk bile bolýar. Her bir zat eger kuflansa, şonuň kuflyny açmaklyk üçin bir açary bolýar, bir kelidi bolýar. Ana indi jennet hem bizler üçin beklelgiç zaman. Jennet bizler üçin derwezeleri ýapylgy. Amma jennetiň derwezesiniň kelidi näme ekeni? Namaz okymaklyk ekeni. Bir insan ki namaz okysa, onda özi üçin jennetiň derwezesini açýar. Bir insan ki eger namazyny ada etdimi, onda göýänki jennetiň derwezesine tarap hereket etdi. Jennetiň hulasa derwezesiniň kelidi namaz okymaklyk bile bolýar we namazyň kelidi bolsa taharat etmeklik bile bolýar. Kysmy ki bir adam jennete biduny namaz baryp bilmeýär, şonuň şekilde namazy biduny taharat okyp bilmeýär. Ana indi bul hadysy mübarekeden bizlere malum boldy ki jennete barjak bolsaň namaz okymak gerek. Ynsany binamaza jennet ýok. Ynsany ki namaz okymasa ol ynsana jennetiň derwezesi açylmýar, jennetiň derwezesi ol ynsan üçin beklelgi bolýar. Bul bir hadys. Ikilenji hadys Hazreti Omar, razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalam aýtdy diýer, Namaz diniň sutuny bolýar. Pygamberimiz aýtdy diýýär, namaz diniň sutuny bolýar. Eger bir zat iki bina edilinse, gurşalsa, onda sutun bolmasa, ol zat ýykylmaly bolýar. Meselem, mana şul mesjidimizde takryban kança sutun iki bar. Eger şul sutunlar bolmasa, mesjit ýykylýar, çepbe bolýar. Eger bir çöwkende ýe mamuly gurşasaňyzlar, aşagyndan düýrek bermeseň, aşagyndan sutun bermeseň, şol durmýar, özi ýykylýar, çepbe bolýar. Ana indi şonuňky şekilde, bir ynsany ki namaz okymasa, ol ynsanda din ýok. Bir ynsany ki namaz ada etmese, ol ynsana musalman diýip bolmýar. Ynsany musalman bilen kafyryň ortasynyň farky namaz okymakda bolýar. Kafir bile musulmanyň farky şul ki, musalman namaz okýar, kafir namaz okyn ýok. Şonuň üçin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Namaz diniň sutunydyr diýdi. Eger bir ynsanda namaz bar, din bar. Bir ynsanda namaz ýok, onda ol ynsanda din ýok. Hemçinin Hazreti Ali razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň diýer, sekeraty mawtda rehlet etjek bilen ahyryn agzyndan çykan kelimesi nämeti? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýardylar, As-salat, as-salat, ýagny namaz okyň, namaz okyň, namazy terk edamaň, namazy goýamaň diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýadan gitjek bile ahyryn kelimatlar şylty. Tekrarlýordy ki namaz okyň, namaz okyň, namazy goýmaň diýip tekrarlýordy. Bir insan ek eger namazy goýdy, ol insan tamam işleri gaýtdy. Bir insan ki namazy terk etdi, ol insanyň ne dünýasy abat, ne ahyreti abat. Bir insan ki namaz okysa, Allah Teala dünýasynam abat etýär we ahyretam abat bolýar. Insan ki binamaz, ol insanyň hiç bir zady abat däl. Insanyň ne güzeranda ryzk u berekedi bar, ne insanyň janynda sihetmendlik bar, ne insana bir izzet u abruý bar. Namaz bile insana Allah tebarek we teala izzet berýär. Namaz insanyň gözüniň nury. Namaz ynsanyň çehresiniň nury. Namaz ynsanyň kalbynyň nury. Hulasa namaz bar, hemme zat bar. Namaz ýok, ynsanda hiç bir zat ýok. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ahyryn agzyndan çykan kelimeler As-salat, as-salat diýerdiler. We hemçinin aýtdylar, Ittakullaha fima malakat aýmanukum. Allahdan gorkuň, Hudadan gorkuň. Öz gulamlaryňyza azar bermäň. Gulamlaryňyza ezýet etmäň. Zirdestiňizdäki insanlara azar berip, ony ezýet edip ýörmäň diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam wesýet edendiler. Hemçilen Hazreti Ali razyýallahu teala anhu diýip aýtýarlar. Hazreti Abi Umama aýtýar ki, Pygamber aleýhissalatu wessalam diýýär, Haýbar urşundan geldiler Medinä. Soň muň ýanynda iki däne gulam bardy. Pygamberimiz aleýhissalam ýanynda izafa galandy, iki däne gulamdy. Soň Hazreti Alide gulam ýokdy. Hazreti Ali razyýallahu teala anhu Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna bardylar. Aýtdylar, Ýa Resulallah diýdi, Meňa hyzmat eder ýanak gulam ýok, gyzyňyza hyzmat eder ýanak gulam ýok. Eger bolsa şul gulamlaryň birini maňa berseňiz diýdi. Çünki munuň sahyby häli ýok eken diýdiler. Soň Hazreti Resulullah aleýhissalatu wessalam Hazreti Alyýa aýtdy ki, Mana şul iki däne gulamyň kaýsyny intihap etseň et diýdi. Birini al diýdi şu gulamlaryň. Hezreti Alyýa aýtdylar ki, Ýa Resulallah aleýhissalam, eger şul gulamlaryň biregini siz özüňiz intihap edip, maňa berseňiz ýagşy bolar diýdi. Ana soň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu iki däne duran gulamyň biregine tarap yşara etdi ki, mana şuny al diýdi. Mana şul gulamda haýyr bar diýdiler. Soň yzyndan näme diýdi? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Wela tadribhu, wela tadribhu, Eý, Aly diýdiler, mana şul gulamy al, amma muny urma diýdi. Muny urma, azar berme, ezýet berme. Näme üçin? Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Bizler diýdi, Haýbardan gaýdyp otydyk, bir ýerde tawakkuf etdik, şul gulam namaz okyp dur eken diýdi. Şul gulam namaz okyp dur eken diýdi. Namaz okýan ynsanlara azar bermeklige, namaz okýan ynsanlary urmaklykdan men gaýtaryldym. Allatagala meni gaýtardy. Kimiki namaz okýa oňa azar bermekden, namaz okýany urmakdan Allah tebarek we teala mene etdi meni, lihaza senem muny urma diýip Hezret Alyýa şu rakam tabşyrdylar. Garaň. Ynsan ki namazhan, hatda gulam bolsadam şeriatda onda izzet bar. Namazhan gulam, ynsany musalman azady ki binamaz ondan görä kança derejeler ýokary bolýar. Ynsan ki namaz okýar, egerçi gulam bolsun izzet abroýy bar Pygamber Hudaň ýanynda. Ynsan ki namaz okymýar, egerçi şah bolsun, patyşa bolsun, Allahu Resulyň ýanynda bir pulluk arzyşy bolmaýar. Ynsany binamazyň ýüzüne ýüz düşdümi onda işiň gaýtmaly. Ynsany binamaz hiç wakytda abrusy bolmaýar hiç wakytda atrafyndakilere bereketu ýaňky berekatu rahmeti Allah Tealanyň getirtmeýär. Ynsany binamaz şunça Allahyň ýanynda bigerek pygamberiň ýanynda bigerek. Ana şonuň üçin musalman adam namaz okymaly. Namaz okymadymy kafir bilen hiç bir farky bolmaýar. Hemçinin Hezreti Ubada bin Samit razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Men diýip Pygamber Huda aleýhissalatu wessalamdan eşitdim diýip aýtýardylar, Hamsu salawatin iftaradahunallahu azza we jelle. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy diýýär ki, Bäş wagt namazy Allah farz etdi. Bäş wagt namazy Allah farz edip goýdy. Bir adam indi şol bäş wagt namazyň täredini saýlap etse, Namazyny wagtynda okysa, rukusyny we seždesini aýynjylap etse, onda Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, Allatagala wada berdi, şu rakam namazhan ynsanyň hiç bir günasyny goýmaýar, hemme günasyny maaf etmeli diýip. Tekrarlaýan. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, Allatagala bäş wagt namazy musulmana farz etdi. Bir adam täredini ýagşylap etse, namazyny wagtynda okysa, rukusyny, seždesini saýlap etse, Allatagala wada berdi, ana şu rakam namazhanyň hemme günalaryny maaf etmeklige. Ana indi bir namazhan ynsan ki namazyny sazlap okýar, wagtynda okýar, onda ol ynsanyň günalaram maaf bolýar ekeni. Allatagala günalaryny geçýär ekeni. Pygamberimiz aýtýar, eger bir adam diýer, musulman bolup durup, bäş wagt namazy okymasa, ada etmese, Allah tebarek we teala soň hallasyn oňa azap berýär, hallasyn ony geçýär öz ygtyýarynda diýdi. Ana indi hulasa, ynsany namazhany Allah tebarek we teala ýagşy görýär. Ynsany namazhanyň günalaryny Allah tebarek we teala maaf etýär, günalaryny geçýär. Amma ynsany ki binamaz, Allah tebarek we teala ony maaf etmeýär. Binamaz ynsana Allah tebarek we teala jeza berýär. Çünki namaz okymaklyk ynsana bir imtihandy. Lihaza bizler hem eger halasak ki namazlarymyzy saýy okyl diýsek, wagtynda okyl diýsek, Onda namazy jemaat. Namazy jemaat behterin fursaty ki, ynsanyň öz namazyny saýlap wagtynda ada etmeklige, Allah tebarek we tealaň ýanynda mahbub bolmaklyga. Allah subhanahu we teala her bireklerimize namazymyzy saýy taryk okymaklyga towfyky hidaýat nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.